السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi öz hakyňyzda, halkyň hakynda, içeriňiziň hakynda edýän haýyr-dogalaryňyzy lutfu-keremi bile kabul edipdi. Hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşallah. Watanymyz emniýet bolup, agzybir ittihat bolup, Dinimiz, dünýämiz abatlykdan Beýik Alla aýyrmasyn inşallah. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselamyň mübärek sözünde ba Inna likulli dinin hulukun we inna hulukal islami el haya'u Rawahu Ibn Majah Eý jemaatlar! Hak Resulullah Muhammed Habibullah aleyhissalatu vesselamyň mübärek sözi her din Hak Resulullah Muhammed pygambere pygamberlik berilmäkä adamlary bir gowy zat bilen adamlary bezeýänmiş, owadanlaýanmyş. Yslam dininiň ulakan adamlara beren ahlagy haýadyr diýipdir. Adamyň ýüzüniň suwy. Adam bir topar zatlary öz-özi Hudaýyndan utanýar, şuňa haýa diýýärler. We bir topar zatlary özüniň döwrügindäki zenanasyndan, adamsyndan, ogul-gyzyndan, ene-atasyndan utanýar. Utanmaly ýerlerde utanýar. Şuň adyna haýa diýip aýdylýar. Pygamberimiz-de aýdypdyr, Kim musulmançylygyna gaýymrak bolsa, şol adamyň-da haýasy kärräk diýipdir. Yslam diniň berýän bir sowgady şi musulmanlara diýipdir. Öwre açyk gürrüňdir haşy. Dünýe boýunça gözläp görüň, çyn musulman adamlar Bir topar zatdan utanýandyr, emma şu yslam dininden daşarky adamlar hiç şo zatlardan utanýan däldirler. Iýip-içmede bolsun, adamlaryň istinjasynda, tuwalet aýak ýoly öýtmesinde bolsun, adamlaryň guslunda bolsun, adamyň öz är-heleýiniň arasynda, aýal dogan, erkek doganyň arasynda, ene-ataň arasynda, tamam şu musulman adamyň bir haýasy bar, Üstünde bir perdesi bar. bir ýüzüniň suwy bar, musulmançylykdan daşarda ýok-da şo haýa. Şuny Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam açyk aýdypdyr. Yslam dini, musulmançylyk adama haýa berýändir diýipdir. Bir gysgajyk inşallah üstünde kän durmaýyn. Adam Hudaýdan haýasy bolsa, beýin rahaty günäge baryp bilmez. Adamyň ýüzüniň suwy bar bolsa, gaýda bolmasa, ýüzi paçak bolmasa, bir topar Hudaýyň buýrugyny äpbermeden, Weý, men nätdiripmen? Öz-özi derläp Hudaýdan utanar. Haýa, hamana bir zenana Akt edilýär, nika gyýylýar-da. Eger haýasy kän bolsa näme eder? Wäşi döwür meň adamym öz-öz ene-atasyndan, gaýynene, gaýynata, ýa bir zatly däl, öz adamsyndan öz-öz utanmaly-la we men şuň hakyny zaýa edýän, men öz zenanalyk wezipämi bitirmeli-ow diýip, bireme öwe saljak-da. Emma utanmasa, haýasy bolmasa, o halanyny edip otyr-da. Asa utanan ak demde, ýaşuly, ýaş kiçi, adamsy, ýa hemintor erki adam. Ýüzüniň suwy bolmasa, bihaýa bolsa, her günä işler edip oty, zenanasy-da bilip oty, ene-atasy-da bilip oty, oglan-uşagy-da bilip oty. Asyl muň pikirini hyýalynda däl-de, näme ýüzüniň suwy ýok-da. Näme diýip, şon Hudaýdan daş. Şon Hudaýdan daş. Men muny gysgarak geçmeli, şon asyl gürrüň, biter gürrüň mowzu muň üstünde däl, bu bir gysgaja mukaddama, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň şu günki gürrüňden üçin bir gysga hili. Hulasa, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam haýany şi tüýsli aýdypdyr, Eý jemaatlar! Pygamberimiziň özüniň haýalydygy, Örtügiň, perdäň aňyrsynda bir ýetip barýan gyz oglan bolýa, on üç, on dört ýaşynda, utanjaň her gürrüňler zenanly agzana-da utanýa. Resulullah aleýhissalatu wessalam şo gyz oglandan we şo täze gelinden-de haýalyrak diýip aýdýa. Pygamberimiziň özüniň haýasy. Indi göreýli, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň şu gijeki Tebuk ýolunda barýakala, Jeňgi Tebuk, Tebuk diýen bir mantagaň ady, şoňa bir gün ýetmedi, bir gün ýol galdy. Ýagny şu gürrüň ertisi Tebuka ýetjeklik, inşallah indiki hepde hyzmatyňyza ýetirer. Göreýli näme gürrüň bolupdyr. Anil Mugaýrate ibn Şu'be radiyallahu anh. Kuntu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem zâte leyle fekâle li ema'ake mâ? Kultu na'am. Fekâle sallallahu aleyhi ve sellem huzil idâve fettebi'ni. Hazreti Mugaýra pygamberimiziň sahabalarynyň biri ol aýdýar, Tebuk jeňine, Tebuk mantagasyna, Urdun Misriň çölüne gaşyn barýarkak, gije ýa daň atypdy ýa atmapdy, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam özüniň düýesi bilen, ulagy bilen barýar, men-de şo wagt Pygamberimiziň ýanyndan barýardym diýýär. 30 müň nefer sahaba bilen barýarlar-da. Oham maňa Pygamberimiz şo gijäň içinde daň atan wagtlarynda maňa aýtdy, Eý, Mugaýra, ýanyňda bir gap suw barmy diýdi. Bir gap suw barmy diýdi. Men aýtdym, Ýa Resulullah, hawa, Meň ýükümde bir gap suw bar, dähret synjadan çürim ha. Onda pygambarymyz aýtdy, Eý, Mugaýra, şo gap suwuňy al, oha meň yzyma düş-de gaýt diýip, özi mübärek düşüp, milletden galyp, aýak ýol, synja, tualete arassalanmadan çürim gitdi, Resulullah aleýhissalatu wessalam. Hatta tewara anni fi sewadil leýl. Ohm iki bolup gitdik, men-de suwuny alyp barýan. Ohm bir mukdara baramdan soňra men durdum we Resulullah aleýhissalatu wessalam istinjasyndan çürim, menden-de gözümden gitdi, aňyrrak, garaňkyrak ýere bardy we synjasyna gitdi. We kana sallallahu aleýhi we sellem iza zehebe li hajatin eb'adel mezheb. Rawahul Imam Ahmed. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam istinja gidende mydam daşa gitýänmişdi. Resulullahyň öz hususy ahlagynyň birisi. Şol nihaýet ynsanyň haýa etmeli ýagdaýy bolansoň, owraty açylmasyndan. Ohm Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň bir hususy ahlagynyň biri. Iza zeheb ebadel mezheb. Synja gidende daşa gitýärmiş. Gözden naýda ýiterleýärmiş-de. Haýa bilen Pygamberimiz ummatyna aýdýar, özi amal etýärleň başy-da. Bir zat Resulullah aleyhissalatu vesselam ummatyna buýurýar, Şony amal etmek gerekda ummaty emme Resulullah aleyhissalatu vesselam şoňa amal etýänligiň başyda eý jemaatla. Bir zady etmäň diýýärda özi şu etmeýänligiň başyda. Adamlaryň ýüzi, haýasy hemme ýerde bolar ýaly Resulullah aleyhissalatu vesselam nehy edipdir, gaýtarypdyr. Synjaň içinde kepleşmeli däl diýipdir. Synjaň içinde gülüşmeli däl diýipdir. Ynsan öz haýasyny saklamaly diýipdir. Ol okan islam berýän terbiýesindendir. Musulman, imanly türkmen olla. Nagat ynsany şahsyýetlikde, edeplilikde, buzurgwarlykda bir gelin bir wagt zeň urýar hüjrä. Adamsyndan zeýrenýär-de, Ahunjan ýadadym şu adamymdan nämäň üstüne, şu öýde çagalamyz bar, oglumyz bar, gyzymyz bar, şolaň arasynda Bir utanmaly zatlarda utanman saçagyň başynda agzap du, ogluň şoň arasynda biz içerimizde bir ýüzüň bir örtügli perdämiz ýok biziň öýümizde diýip aýdýa. Ogluň şoň arasynda är-heleýiň arasynda bir bir örtügli bir perde bolmaly zatlary bar-da, adam bir utanmaly zatlary bar. Aslan biziň saçagymyzyň başynda şu haýa ýok diýip aýdýa. Näme diýip? Resulullah janyň edebi öýlerde ýitse, eý jemaat, wah şu öýlerde bereket bolarmy? Şu öýde nur, şu öýde bir süýjülik bolarmy? Bir är-heleýiň arasyndaky bir izzet, bir lezzet, bir hözirlik, bir zindigiden bir keýf etmek bolarmy? Heý, mowzu bi däl, men üstünden geçmeli bolýan. Pygamberimiz istinja gidende daşa gitýänmiş we Resulullah aleyhissalatu vesselam nähi edipdir, gaýtarypdyr. Gülüşmeli däl we kepleşmeli däl diýipdir. Bir zarur bir zat ola öz ýerinde. Zarur hemişe islamda ulamalara geňeş amaldyr. Zarur ol öz zarurat mukdaçy ejaza bardyr şerigatda. O gürrüň girmäýli. Emma yzyndan ulakan gürrüň bolupdyr. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam her näme sebep ýa bir uzry bolupdyr, wagty bilen öwrülmändir yzyna. Fe esferen nasu bi salatihim. Hatta hafu şemse. Sahabalar Gözleşipdirler, Resulullah aleyhissalatu vesselam wagty bilen öwrülmändir. Bilipdirler synja dährete gidenligini, emma ýagşy howa ýagtalypdyr. We gün dogajakmy diýip, sahabalar gorka düşüpdirler. Howa ynçak ýagtalypdyr. Tagryben Gün dogmaga 35 dagyga galanda agarýar. Arap oň adyna isfär diýip aýtýar. Howa agarýar, ýagtalýar. Oň gün dogmana 25 dagyga-da galanda, ýigrim-ýigrim bäş dagyga galanda, oňam saralýar we gün dogajakmaýt diýdirýär. 35 dagygada agarýar ýagşy, ýigrim-ýigrim bäş dagygada oňam mahul we gün dogajakmaýt diýdiräýýär. Bir ýagty günlerde hesap etdik görüň. Gowy gulak asyň. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam jumga günlerinde erti namazyna köplerçe deslapky rekedine elif lam mim sejde goşýarmyşdyk şo surany kamyl. Ikilenji rekata sure-i insan hel ata alel insan şony goşýarmyş. Jumga günlerinde ertir namazyň awwalky rekadyna ymam bolýardy Resulullah aleýhissalatu wesselam. 21-lenji parada Elif Lam Mim sejdäni kamyl goşýarmyş. Ikilenji rekatda Hel ata alel insany kamyl goşýarmyş. Onda jaýly howlukmanjyk okaýaňda Taglyben şu iki rekat jaýly okysaň on bir dagyga on iki dagygada şu iki rekat tamam bolýar. Elhamdülillah men gowy dagyga tutup okyp gördük. Oham indi geleýli Resulullahyň gürrüňine. Zahyran 20-25 dagyga gün nagma, gün dogmaga galypdyr. Ýagny howa agarmadan-da geçipdir we indi namazy başlamasak gün dogajagow diýip sahabalar gorka düşüpdirler. Emma hiç kim Resulullahyň yzyndan gitmäne jür'et etmändir, ýürek berip bilmändir. Ýa Resulullah, gün dogup gelýär, geljek dälmi diýip başarmandyrlar. Ýa bu näme habar diýip yzyndan gitmäne biedepçilik bolarmyka diýip hiç kim ugrap bilmändir. Ohm sahabalar fikirleri harap indi. Aýa ýeke okymalymykan? Aýa şu durşuna gözleşseler we günde dogsa Resulullah aleyhissalatu vesselam gün dogandan soňram gelse näme siz gün dogýança namaz okymanyňyz diýse bir de bir gürrüň. Oň üstüne-de Allah Tagalaň emri bar Kurany Kerimde, Hafizu alas-salawat was-salatil wusta. Bäş wagtyny, bäş wagt namazy wagtynda okyň diýýär Hudaý Tagala. Aýa Rasulullah aleyhissalatu vesselam gözleşip gün dogramalymykam? Aýa ýeke-ýeke okysakmykam? Aý Resulullah aleyhissalatu vesselam baka jemaat edip namaz okyp bolarmykan? Ýa ýeke-ýeke okysalar Resulullah aleyhissalatu vesselam näme siz ýeke okydyňyz diýäjekmykan? Pikirleri sahabalaryň harap indi. Gün okup gelýär. 20-25 dagyga galypdyr. Aýa okyp tukala Resulullah aleyhissalatu vesselam dährik kylyp gelse, Aýa Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam ummatynyň biriniň yzynda üýmegi bolýarmykam? Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, El-imamu zamin. El-imamu zamin. Ymam yzyndaky adamlaryň hemmesiniň namazyny boýun alyp okaýar diýýär. Aýa bir adam, bir ummatynyň biri Resulullah aleyhissalatu vesselamyň namazyna zamyn bolup öwe geçip bilermikam? Aýa Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam dehret kylyp gijä galyp gelse, şoň yzyna üýmelimikam? Aýa öwdäki duran ymam yzyna geçmelimikam? Ine hemmesi şylaň gijä galyp barýar, sahabalar-da näme etjegini bilenak. Feesferen nasu bi salatihim hatta hafu şemse. Gün dogarlapdyr, 20-25 dagyga galyp. Fekaddemu Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anh feşera's salate bihim. Ohum sahabalar Ir musulman bolan Pygambermizden on ýaş kiçi, 50 ýaşyň töweregindäki sahaba, jennet bilen buşlanan sahabalaryň biri Hazreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anh şony ymam edip ertir namazy başlapdyrlar. Indi Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Dährete gidipdi. Kim bilen? Hazreti Mugaýra bilen. Tabukyň ýolunda bolan bir ýagdaý, bolan bir waka endişi. Ýanyndaky pygamberimiziň ýanyndaky sahabaň ady Mugaýra. Indi Mugaýra aýdýar. Olar Abdurrahman ibn Awfy ymam edip namazy başlapdylar. Felemma feraga sallallahu aleyhi we sellem sababtu aleyhi. Femazmaz we stenşak we gasele wejhehu sallallahu aleyhi we sellem. Oham pygamberimiz istinjadan çykdy. Oham bärräk geldi, men ýortyp bardym. Aýagynda jyrmyk bardy, mesik diýe. Şony çykarjak boldum. Oham ýok, muňa el degirme, men ozal dähretilje geýdim üstüne, meshedaryn diýdigi-da. Beherhal, Hezreti Mugaýra aýdýar, Men ýanymdaky suw bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama suw akytdym we Pygamberimiz dähret kyldy, agzy-burnuny, mübärek agzy-burnuny çaýkady, ýüzüni ýuwdy. Sümme arada sallallahu aleýhi we sellem en ýagsile ziraeýh, fezaka kummul jubbeh we aleýhi jubbetun rumiýe. Ohm Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Indi eli ýuwmalyda ýüzüni ýuwandan soňra elini şeýle mübärek çekipdir. Emma eli pitadan geçmändir. Ýagny ýeňi darmyşdyk. Ýeňi dar, bileginden şeýle çekjek bolanda tirseginden geçmändir. Fe ahraja sallallahu aleyhi ve sellem yedeyh min tahtil cübbe fegaselehuma. Ohm geýimini çykaryp, bir gapdalyndan edip, elini, ýeňini bu külli geýiminiň ýeňinden çykaryp bärden ýuwupdyr. Rahatjyk ýuwup, ohm sag elini ýeňine geýip, ohm soňran çep tarapdan mübärek elini çykaryp, geýimini beýräkde goýup, ohm-da çep elini ýuwup, ohm ýene geýipdir. Ýeňi darmyşdyk. Muň inşalla gürrüňini ahyrynda Hudaý köklediginden açyklap-açyklap hyzmatyňyza ýetirerin. Ýani näme ýeňi darmyşdyk. Ýani şi çekende ştak ýetmändir, gysyp duranmyşdy. Inşallah muň gürrüňini ahyrynda Allah köklediginden açyklaryn. Hulasa Pygamberimiz aleyhissalatu vesselame dehret kyldyryp boldum we bile Pygamberimiz bilen gaýtdyk. Hatta necidun nas kad kaddemu Abdurrahman ibn Auf yusalli bihim. Görsek sahabalar cemaat bolup namaz okyp durlar. Öwlerinde Hazreti Abdurrahman ibn Auf bir rekatda okypdyrlar we ikinji rekada galdylar. Ve hine ra'an nas Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kadu en yeftetinu. Ve ceale Abdurrahman ibn Auf en yenkusa vera'a Ohm adamlar Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam dehret kylyp gelýänligini aňypdyrlar. Sahabalar özlerini ýitirip namazy bozjak bolupdyrlar. Hazreti Abdurrahman ibn Awf Resulullah aleyhissalatu vesselamyň gelýänligini aňyp, duran ýerinden yza gaşyn geçjek bolupdyr. Feaşaran Nebi sallallahu aleyhi ve sellem en isbut. Ohm Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bolmaň namazyňyz bilen boluň, eli bilen eşaret bolmaň namazyňyz bilen boluň, bolmaň namazyňyz bilen boluň diýip Ohm Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gelip jaý bolan ýerden Hazreti Abdurrahman ibn Awfyň yzynda durup, üýüpde namazyna durupdyr. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. فأدرك صلى الله عليه وسلم إحدى الركعتين فصلى مع الناس الركعة الأخيرة Ohm Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen şu zamana çeli Peygamberimiziň 61-lenji ýaşy çeli owwelin bar şijirek wakaya düşen zatda. Mundan ozal bijire düşen hakda. Ohm bir rekata ýetişip Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ymam bir rekat ýetişdi-da bir rekatyna. Ymam salam berende Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Allahu ekber diýip ýokaryk galypdyr. Näme bir rekady almalylar, galan bir rekatyny. Feefza zalika el-muslimina. Fetewasabu we ekseru tesbiha. Oňa musulmanlar salam berekana gorkup, böküşip ýokarrak galyp, Subhanallah, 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 Subhanallah fa diýeni dillerine başga zat gelmän şony aýdyberipdirler. Gorkupdyrlar musulmanlar. Näjire bolarkam? Biz gözleşmedile-de. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamy näme diýerkam indi? Salam berýänçä näme wakyýa bolarkam? Aýa aýat inermikam musulmanlaryň üstünde? Resulullah aleyhissalatu vesselam aýa şijirik wakyýa ozal geçdimaý? Ýok ozal geçmäpdi. Hem hemmesi fakat ýöne Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diýip sahabalar şony aýdyberipdirler. Fakat gözleşip durlar, Resulullah aleyhissalatu vesselam bir rekat okyp bolandan soňra sahabalara näme aýdar diýip. On Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir rekat tamam edip salam berip derman Resulullah aleyhissalatu vesselam Habibullah aleyhissalatu vesselam Resulullah aleyhissalatu vesselam Hatemun Nebiyyin aleyhissalatu vesselam iki cümle aýdypdyr. Salam berakana sahabalara gaşyn bakyp, Awwalyn aýdan kelemesi näme bolsa gowy, eý jemaatlar. Owwelin aýdan kelemesi näme bolsa gowy? Owwelin bir jümle aýdan zady näme bolsa gowy? Ahsantum diýipdir. Ahsantum. Ajap gowy iş etdiňiz diýipdir. Sallallahu aleyhi we sellem. Ahsantum. Gowy iş etdiňiz diýipdir. Iki jümle aýdypdyr. Ikilenji jümlesini teberrüken okyp bereýin. Innehu. Lem ýutewaffe nebiýun hatta ýeummehu rajulun salihun min ummetihi. Hiç bir pygamber ýokdur diýipdir. Şu dünýeden geçmäkä Hiç bir pygamber ýokdur. Dünýeden geçmäkä şo pygambaryň öňünde durup bir gowy ummatynyň biri ymam boljakdyr şo pygambara diýipdir. Her bir pygamber dünýeden geçmäkä ummatynyň bir gowy adamlaryň birini yzynda durup üýdi diýdigi-de. Inşallah soňralarda-da geler Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam biwefa namart dünýäni äpbermeli zamanlary gelende ahyrky ýagdaýlarynda Hazreti Ebu Bekr Sytdygyň yzynda durupdy üýýäde. Ine Tebuk ýolunda bolan bir ulukan waka eden boldy. Emma bir iki ulukan ders bar. Ýaňky ýeňi darlyk gürrüňinde. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýeňini çekdi, ýeňi dar diýip aýtdyk. Ohum Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme edipdir? Ýeňiň özüni bükülli çykarypdyr. Om rahatjak ýuwupdyr. Bir derse Eý jemaatlar! Öýdäkiler bilen bile düşündirip, açyklap aýtmaly. Fykh Hanafide men okyp bereýin. Kale sahibul hidaýe wal mirfekan wal ka'ban ýedhulani fil gasli indena. Fykh Hanafide Hidaýe diýip bir owadan bir teberrük düzülen kitap bar. Tamam ýeriň ýüzünde Hanafi mezhepleriň hemmesinde okulýar. Beýleki mezheple dagda Hanafi mezhebi biljek bolsalar şu Hidaýe diýen teberrük kitaby okaýarlar. Be her hal şonda aýdýar, Fykh Hanafide dehret kylaňda Ine, türkmen şuňa bilek diýýär, eliňi ýuwýaň-da bilegi, şonda tirsegiňi-de ýuwmaly. Tirsek, Fykhy Hanafide tirsek baýat ýuwulmak farz. Eliňi ýuwýaň, suw alýaň, şonda şu tirsegiňe-de el aýlamaly, tirsek ýuwulmaly. An Jabir radiyallahu anh, kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza tevazza'a edara al-ma'a ala mirfaqeyh, rawah Daruqutni. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam dehret kylanda, eline, bilegine suw alanda, suw alanda şeýle kädişi elini, mübärek elini tirsegine aýlardy diýip aýdýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam dehret kylanda el şeýle ýuwulýar-da, Şonda mübärek elini, çep elini sag eliniň tirseginiň eteginden mübärek elini aýlardy diýýär dehret kylanda. We çep elini ýuwanda-da, şeýle suw alanda, şeýle suwy aýlap, sag elini çep eliniň-de tirseginiň etegine aýlardy diýip aýdýar. Ine, bula Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamyň ýaňky gürrüňi. Aý indi ştarraga tirsegime golaýa geýim geldi, bu taýyna gowy ýuwdum, bu taýyna ýöne şeýtdirip ölläýin-dä diýmändir Resulullah aleýhissalatu wesselam. Dähretiň gürrüňini kämilleşdirýänmişdik. Dähretiň gürrüňini el-ýüz ýuwmada kämilleşdirýänmişdik. Geçip goýbermeýänmişdik. Ýogsa, hawa-da bir-de gyn mahal dar, oňam üstünden suw akydyp şeýle myžžyk edip şeýdärse diýmändir. Ýaňy geçdi-de, mübärek elini çykarypdyr. Zähmet çekip. Ýene bir rowaýatda Wa gasala zira'i hatta jawazel mirfaqa. Rawahul Bezzar we Tabarani. Sahabalaryň biri aýdýar, Pygamberimiz dehret kylanda tirsegini ýuwardy, tirseginden-de geçerdi diýýär. Indi türkmen şuňa el diýýär, muňa bilek diýýär, tä tirsegine gelýänçä. Mübärek bilegini ýuwanda tirseginden-de geçerdi diýýär. Bazu türkmen çigin diýip aýtýar. Çiginde-de bireme geçerdi diýipdir. Hulasa, bir meselesi şu boldy, ki tirsegi eliň aýlamaly, ýuwmaly, muny bilmän şu bolup gury goýamaly däl. Ýene bir gürrüňi bar fykanasyň içinde, kän adamlar el ýuwanda, ine eli bilen suw alýar, Bilegine gaşyn, eline gaşyn suw akytýar. Emma elini aýlamaýar. Bir gezek suw alýar, ýene bir gaýtar suw alýar, ýene bir gaýtar suw alýar, üç gezek suw alandan soňram ohm elini aýlaýar. Eý jemagatlar, Resulullah aleýhissalatu wesselam beýtmeýänmiş. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bir gezek suw alýanmyş, eliniň hemme ýerine aýlaýanmyş. Ýene bir gezek suw alýanmyş, eliniň hemme ýerine aýlaýanmyş. Ýene bir gezek suw alýanmyş, eliniň hemme ýerine aýlaýanmyş. Resulullahyň sünnetini ýerine ýetiriň. Munda gowja biliň, Pygamberimiziň Dähret kylyp dukaň, namaz ýaň ýassy okyjak bolup hamana dähret kylypsyň-da, ýa agşam okyjak bolup dähret kylypsyň. Şo dähretiň içindäki bir sünnetim bitireýin diýip sünneti ýerine ýetirmeýäňmi? Bir sünnet bitirýäň-de. Müňlerçe reket nefil namaz okymadan şo sünnetiň sogaby kän-de. Mektubat-y Ymam Rabbanyda bar. Gaýta aýdaýyn, hamana ýaňky sünnet-dä bir adamy ýaltanyp nauzubilla etmeýär şony. O hem üç gezek suw alýar, o hem suw çekýär. Bu pygambaryň sünnetini bitirmedi. Pygambarymyz beýdip dähret kylmaýanmyşdyk. Resulullahyň dähret kylyşy tike-tike sabyt bolupdyr. Alýanmyşdyk, hemme ýerine el çekýänmişdik üç gaýtar. Muňa tekrarul gasli selasen diýip aýtýar fykh Hanafide. Ýuwaňda üç gaýtar kämil ýuwmaly. Ýöne üç gaýtar suw alyp bir gezek ýuwmaly däl-de, kämil ýuwmaly. Emma ahyrky gürrüňimiz ýeňi darmyşdyk diýenimiz näme? Meger Resulullah aleyhissalatu vesselamyň o jürede geýimi barmyşdykmy? Ki tirseginden geçmesin. Teberrukan okyp bereýin. Yhlas bilen, edep bilen, ihtiram bilen otyňyz Resulullah aleyhissalatu vesselamyň gürrüňine, Resulullah aleyhissalatu vesselamyň hormatyna, berekedine hem dünýe we hem ahyratyňyz abat bolsun inşallah. Jennetde Resulullah aleyhissalatu vesselamyň daşyny alyp oturmak mundan millionlarça beter owadan hemmäňize içerligiňiz bilen nesip etsin inşallah. Göreýli bir egin-başynyň gürrüňini. Kana kummu kamisi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ila rusug. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň köplerçe geýýän köýnegi libasy tä goşaryna çelinmişdi. Moçedäst. Tä goşaryna çelinmişdi. Goşaryň töweregi bir topar rowaýatda goşaryndan geçerdi diýýär, ine şu tüýsli. Bir topar rowaýatda goşaryna ýetmerdi diýýär. Belli bolýar, pygamberimiziň köplerçe köýnekleri goşarynyň moçuň döwreklermişdi. Emma ikilenji, men dokuz-on däne pygamberimiziň eginbaşlaryndan okyp bereýin. Şularyň hem Çok ohm bir netije, ulakan gowy netije gelýär, bir ylym gelýär şonuň üçin. An Enes ibn Malik radiyallahu anh أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج وهو يتكئ على أسامة بن زيد عليه ثوب قطري قد توشح به فصلى بهم. Emma bir bir başga indi. Hazreti Enes aýdýar, Peygamberimiziň hadymy da, ýaşajyk oglan. Ol aýdýar, Bir gün Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam mübärek otagyndan çykdy. Usamet ibn Zeýd diýen bir ýaşajyk oglana ýaplanyp, ýaplanyp gaýtdy. We şonda Gatar tarapdan gelýän bir parça bar, ýol-ýol parça, şoňa dolanypdy Pygamberimiz. Yhramda haja gidende dolanmaýarmy? Sag gerşiniň eteginden alyp, sol gerşiniň üstüne oklaýar. Hamana çep eli külli açyk bolýar. Pygamberimiz-de şol köýnegi, şol parçany şo jüre dolanyp geldi, fesalla bihim, adamlara-da ymam boldy dem şo köýnek bilen, şo dolanma bilen diýýär. Ýagny, şo muga pirahan geýmänmişdik pygamberimiz. Ýagny tikigli don dälmiş. Ýöne parça dolanýarmyşdyk käde. Ine bir-de ikilenji. Üçülenji, Kana ahabbu siyab ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem el kamis. Ýöne pygamberimiz kamis gowurýarmyşdy. Kamis diýen näme? Pirahan, tikigli. Käde dolanýanmyşdyk bir geňräk parçalara. Ýöne özi tikigli, ine tikiglilaş geýip duranymyz. Ýeňi bar, syny bar, ýany bar, geýilýär. Bizde tikigli bolanda beter gowy görýänmiş. Dördülenji, Kana ahabbu siyab ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem yelbesuhu el-hibara. Pygamberimiziň ýene-de gowy görýän eginbaşlarynyň biri bir ýumşak Ýemen tarapdan gelýän bir parçalary barmyş. Ketene, pamyga, pamykdan dokuýugly, örüwli, ýöne gyzyl haty barmyş. Ak parça, gyzyl haty barmyşdyk. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şoňa dolanyp märekä girende gowy görýänmişdik. Şoňa dolanyp märekä girende gowy görýänmişdik şony. Bäşilenji, Ra'aytun Nebi sallallahu aleýhi we sellem we aleýhi burdani ahzaran. Ýene sahabalaryň biri aýtýar, Bir gün men pygambarymyzy gördüm, ýaşyl hatly ýaşyl hatly eginbaş bilen gelýärdi diýýär. Kamyl ýaşyl däl, ýaşyl hatly. Ine bir-de biri boldy. Altylanjy, ýene sahabalaryň biri aýdýar, ýagny eginbaşlary düregeý bolup barýar. Ra'aytun Nebi sallallahu aleýhi we sellem we aleýhi esmal muleýýeteýn kanata bi za'feran we kad nefazatu. Sahabalaryň biri aýdýar, bir wagt pygambarymyzy gördüm, köne parçadan iki parçany biri-birine tikilipdir we şondan bir eginbaş tikip pygambarymyz iki parça biri-birine tikigli. Ozalda zäferana boýalanypdyr. Özi-de köne bolansoň zäfenanyň reňgi-de ýitip barýanmyşdyk, sarylygyndan birazajyk eser galypdyr-da. Şo köne parçany eginbaş edip-de geýipdi, märekä geldi, şony men gördüm diýen. Ýene bir rowaýatda bir gara eginbaş geýipdir we enemiz Ummu Selme aýdypdyr, Ýa Resulalla, seň öz ýüzüň ak, gara-da köýnek saňa beter gowy gelişdi diýipdir, seni owadan kökezdi öňküden-de beter diýipdir. Ýene Pygambarymyzyň aýdan sözi bar, Ilbesul beýaza fe inneha athar we atýab we keffinu fiha mewtakum. Pygambarymyzyň özüniň aýdan mübärek sözi bar, Köplerçe ak eginbaş geýseňiz gowudyr diýipdir. Hem arassadyr, hem ýokumlyjadyr diýipdir. Dünýe boýunça şu musulmanlar kän eginbaş geýýär şu mahalla. Ak eginbaş kän geýýärler. Pygamberimiz mübärek sözünde aýdypdyr, Ak eginbaş hem arassa bolar, ýuwup geýeňde hem ýokumly bolar diýipdir. We dünýeden geçen adamlaryňyzy ak parça kefelläň diýipdir. Ine ahyrky-da şu günki rowaýat. Anil Mugaýra razyýallahu anh ennen Nebi sallallahu aleýhi we sellem lebise jubbeten rumiýe zaýykatel kummeýn. Ine bu-da şu günki gürrüň. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam köplerçe jeňe gidende, sefere gidende Rum tarapdan, Şam tarapdan gelýän bir Geýim barmyş, geýim. Üstünden gelýän kot barmyş, şony geýýärmiş. Oň-da ýeňi darmyş. Delili näme? Ýeňi dar bolsa, ýagşy dartdyryp çekamaly bolýar, oňam gaýymlap goýamaly bolýar. Oňam jeňe girse ýa bir iş etmeli bolsa, ýeňim bir ýaňa ilteşer diýip gorkyň ýok bolýar. Ýagşy ýeň çek hakana, oňam jeň meýdana giramaly bolýar. Saňa ýeňiň myzahymçylygy ýok bolýar. Ýeňiň asyljaňy ýok bolýar. Ýeňiň bir ýaňa ilteşer diýip gorkyň ýok bolýa. Hamana şu mahal be gurbanlykda malyň daşynda ýa bir iş edip durkaň, zol ýeňiň etek gaçýa saňa ezýet bolýa-da ýygnamak bir iş edip durkaň. Emma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam köplerçe seferde ýa jeňe gidende ýeňi dar geýýärmişdik, ýaňkyny. Şony çek hakyna dartdyryp goýýarmyşdyk, o hem jeňde-de myzamçylygy ýok, bir odun ýygnamaly bolsa-da myzamçylygy ýok, iş etmelide myzamçylygy ýok, o çek hakyna işe, meýdana, jeňe giramaly bolýarmyşdyk. Biz, ine, ýeňi dar köýnek diýip, ýaňy aýdan gürrüňimiz, ony köplerçe seferde, jeň meýdanlarda geýýärmişdik. Ine, ýaňky Pygamberimiz geýimini çykaryp, eteginden ýuwdy diýilýäniň netijesi şu boldy. Em ýene bir netijesi näme? Pygamberimiz mahsus eginbaşy ýokmuş. Bir tahkyk ylmy hakykat gürrüňşi. Hä, palan tüýsli geýmek dogry şu Resulullaň ýoly, ondan başga tişdir diýip boljak däl. Äsl eginbaş kafirleň eginbaşyna geýşine bä bi musulmanmaý kafirmaý şony diýdirmeli däl. Äsl eginbaş arassa bolmaly. Äsl ondan-da beter möhüm näme? Eginbaşyň eteginde ahlak bolmaly. Eginbaş bilen adam adam bolmaýanlygyn Pygamberimiz sabit etýär. Ýagny Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam gysgajasy şi, haýsy eginbaş kok gelse şony geýipdir-de. Haýsy eginbaş kok gelse şony geýipdir. Dannamandyr we saýlamandyr. Kök gelipdir, geýip. Gyzyl kök geýipdir, geýipdir. Ýaşyl kök geýipdir, geýipdir. Gara kök geýipdir, geýipdir. Ak kök gelipdir, geýipdir. Her haýsy bolsa geýipdir-de. Ynsanyýet we şahsyýet we buzurgwarlyk eginbaşyň üstünde däl, daşaryň bilen däl, adamyň içerisindäki bilen. Ýagny näme? Gursagyndaky imany, ahlagy, mähebbeti, şahsyýeti, geçirimliligi, buzurgwarlygy, ylmy, mähebbeti, rehmi, süýjüligi, ýokumlylygy bilendigini belletýär. Daşardaky zatlar bilen dälmişdik. Ine, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň eginbaşynyň üstünde bir gysgaja bir bereket gürrüň boldy. Allah Taala ýaşaýşyňyzy iman nury we bereketden doly etsin inşallah. Allah Taala dünýe we ahyretimizi abatlykdan aýyrmasyn inşallah. Maryzlarymyza Hudaý şafa bersin. Gözleýänlere-de Hudaý kuwwat bersin. Kän muşkilli doganlar bar. Her kimiň-de öýünde özüne görä bir kynçylygy bar. Beýik Allah aňsat etsin. Derejaty ahyret etsin.